Emma gynansak-da bar ahym, ýaňy başda-da aýtdym, siziň şi Mowludhany diýip, ussady muhterem Hajy Abdurahman ahun Teňňe ahun tagsyr-tana, awal başda men saňa ýüzlenip aýtýan we seniň şägirtleriňe ýüzlenip aýtýan, men ine şu onkilenji jelese şi, siz ine harja galyp, borja galyp, bu forum bar ahym iliň arasynda halaf-y şerigat zatlary, tagsyr siz teblig etmäň, siziň şu edip duran tebligiňiz bar ahym, setdir-set tagsyr jan, Sen şu Henefi mezhebe ters. Setderset ters. Şu taýdan bar ahym, Henefi mezhebiň mebnasyna görä siz jelese tutjak bolsaňyz, pygamberi öwjek bolsaňyz, şu pygamber Allah bilen pygamberiň öz aýdanyna görä etmeklik tagsyr jan. Sen şunuň şu suratynda dogry bolýar. Emma seniň bile edip ýörşüň musulman doganym, munyň gaty bir ýalňyş. Gaty bir ýalňyş. Henefi mezhebiň kitaplaryny okaýaňda, Şu ýaňky Mowlud hanyň hakynda gürrüň getiripdirler. Her bir ýerde şu Henefi mezhebi hakynda Mowlud hanyň hakynda gürrüň bolanda umumy suratda näme diýýär? Iza hala anil munkirati şer'an. Şu jelesi her wagt ki munkiratdan hali bolsa, şonda dogry diýýär. O şu Henefi mezhebiň kitabynda şu gerekli. Wagty ki munkirat bola-bola şu jelesden sogap han tamam boljak bolsak, musulman dogan Munymyz gaty bir ýalňyş. Ondan soňra-da bu gürrüňde aýdamaňda, hä, Amanullah owal hemişe dogry diýýär diýýär. Ýok, men heştadynda nöbetde kitap berdim, ine şu ala kitap ýygyň, depede dur. Şu meň kitabym, men şonda-da şu gürrüňi eýnen şu aýdyşym ýalyk ýazdym musulman dogan. Çünki men bu gürrüňleri men özümden aýdamak. Men Henefi mezhebiň ulamalaryndan şu gürrüňleri musulman dogan size aýdyp berýän. Hatda we-de Allame Leknewi rahmetullahi aleýh. Şo-da Henefi mezhebiň ulakan ulamalarynyň biri. Mantygy Türkmenistanda Allame Leknewi rahmetullahi aleýhiň kitaplaryny hüjrelerden çykarylsa, Türkmenistanyň hüjrelerine ýördüp bolmaýar külli. Şo tamam kitaplara haşiýe ýazyp, şerh beren şol alym boldy. Allame Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmuatul Fetawa diýip bir däne kitaby bar. Üç jilt. Ony men Türkmenistanda fakat Molana Gürgüjiň ýanynda gördüm. We bir-de bar ahim goşda gördüm. Emma şol Mejmuatul Fetawa Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň kitabyny Hulasatul Fetawa diýip bir dört jilt kitabymyz bar. Şoň gapdalynda haşiýede çykarypdyrlar şoň kitabyny. Şoň kitabynda dördünji jildinde 335-nji sefesinde şo taýda Mowlud hany zadyň üstünde gürrüň edip, bir gün jelese tutjak bolsaň tutamaly diýipdir. Emma şo Allama Leknewi rahmetullahi aleýhe bir gün tutmaklyga ijaza beripdir. Şo näme diýýär? Şu forma aýdypdyr, Belki şirini gahi der esnai mowludhani we gahi bäde mowludhani taksim işebet. Şirini paýlaýarlar, iýer-içer paýlaýarlar mowludhanyň arasynda ýa soňunda şuň yzyndan fetwa berýär, şeýle bir zat bilkul dogry däl şeý diýipdir. O näme diýip, ki beýle bir tertip we-de bir bir zat iýdirip-de sen sogap bagşlajak bolsaň bir Allah Resulynyň özüniň bir tertibi bar. Şu beýle bir tertip Pygamber Aleyhisselam etmedi, sahabalar etmedi, Tabeýinli etmedi, tebe tabeýinli etmedi, ämi mujtehidin etmedi, otam şo taýdan nezdemen terigi murewweje, ýagny we-de şol bir gün mezhepde mowludhany tutmaklyga ejaza berip duran adam näme diýýär? Nezdemen terigi murewweje, şu rowaç tapan mowludhany meşru nist, dogry däl şeý diýip aýtdy. Otam şo taýdan we-de bular näme etýärler? Henefi mezhebiň kitabynda bar diýip, şoň bir çetjagyn aýtýarlar, Emma onuň munkaraty kebara o jesede bolmaly däl diýip, şu ulamalar bar, şonda bar, serahaten aýdygynda, şolary aýtmanda, üstünden atlap, şol ýöne Henefi mezhepde-de bar diýip, kitaplaryň adyny bermeleri bar.